haydap yüzün salıp baryan atıňy hayran men sen nira howluyan şemal buya uzak ömrüň boş pursatymy ya eňip barýam gowluga şemal sary ýaprak gaýyp düşýär zarbyňa bir sary ýaprak hasrat ýaly agyralyp ırap geçýän belent başyny agaşlaň seýlap ýörmüň ya başlaryň agramyn gözümňi diýe göwnüm saňa baglanyp baharlarda bägulisli öýmeň bar ýöne käte gülün dokup baglaryň tozally ýodanam tozadaýmaň bar yeri näme üçin beýle bolmaly bu ýa uzak ömrüň ognuklugymy gönümel sorawmy geňmermi dostum pesler boýnalmaz ognuklugymy ýöne her hal olam gerek yerine saýlamaga beýikleri durmuşda şemal sana goşulasyn gelip dur baky galyp şu ýakymly görnüşde haýdap barýan şawram çalyp derekler tämildi kakyna aýdymay diýarlar gowluk känir bu jahanyň ýüzüne şu gowy arzuwlar onunam känir sen olara ýetirmeniň niýetim ýamanlyk bir pursat örtener ýaly egis birdem garyp köňüň derdini seýrek gaýtalanýan erteleri ýaly haýdap yüzün salyp barýan atyňy hayran men sen nira howluyan şemal sägin meniň üçin bir pursatymy ýer bile gideli gowluga şemal